İyul ayında Aşgabatda bolan yol hadisasında ölen 2 eserin we 1 ofitserin atlary belli boldy. Bu barada garaşsyz neşir özü ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 6 sentýabrda habar berdi. Bellesek Adatlyk radiosu paýtagtyň Bekrebi şaý ýolunyň ugrunda bolan ýol helakçyliginde onlarça harby gullukçynyň wepat bolandygy barada 21-nji iýulda ilkinji bolup habar beripdi. Şonda çeşmelerimiz 18-nji iýulda ondan gowrak KAMAZ kysymly ulagdan ibaret harby kerweniň yol hadisasyna uçrandygyny aýtdylar. Wakada ilki 18 töweregi harbynyň helak bolandygy belli boldy. Soňra Adatlygyň Türkmenistanyň Gorunluk ministrligine ýakyn bir çeşmesi wepat bolan harbylaryň sanynyň 30-dan aşandygyny, 20 töweregi adamyň yaralanandygyny habar berdi. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä ýol helakçyliginde ölen esirleriň ýeni 2 sanasynyň ady belli boldy. Olaryň biri Asyr Derýaýew, beýlekisi Ýusup Haýitowdyr. Çeşmelerimiz wakada ofitser Döwlet Aşyryfowyň hem ölendigini habar berýärler diýilip, neşriň habarynda bellenilýär. Mundan ozal neşir ýol helakçyliginde ölen başga bir eseriň adyny Batyr Igdirowy hem ma'lum edipdi. Uly leytenant Döwlet Aşyrow oktýabrda öýlenmegi planlaşdyrýardy diýip neşir ýazýar. Şeýle-de maglumatda helak bolanlaryň garyndaşlaryna azyk we nagd kömeginiň berilendigi, ýöne bularyň döwlet büdjetinden bölünip berilmän beýleki harby we döwlet işgärlerinden ýygnalandygy hem aýdylýar. Neşir waka bilen bagly suud işi barada gapma garşylykly maglumatlaryň bardygyny aýdyp, çeşmeleriň biri helakçyligi KAMAZ ulaglarynyň tehniki ýagdaýyny barlamaly adamlaryň jogapkär görkezilýändigini aýtdy diýär. Başga bir çeşme diri galan sürüjiniň daşowuzly eseriň kabiýet işiniň eýýäm geçirilendigini aýtdy. Onu türme salmandyrlar ýöne 20 000 manat jerime töletdiripdirler diýip neşir ýazýar. Ýatlasak helakçylygyň bolan wagty harby ulag kerweni Aşgabatyň halk hakydasy ýadygärlikler toplumunda bir çäre gatnaşyp Bekrebe garnizonuna gaýdyp barýar eken. Gorunluk ministrligine ýakyn çeşmämiz helakçyligi ulag kerweniniň hataryndaky 8-nji ulagyň tormuzunda dören näsadlygyň sebäp bolandygyny habar beripdi. Çeşme helak bolanlaryň aglabasynyň şol ulagda bolandygyny hem aýdypdy. 23-nji awgustda Adatlygyň beýleki bir çeşmesi ýol hadisasynda ölen bir näçe lewaply eseriň howsarlaryna kompensasiýa tölegleriniň tölenýändigini habar berdi. Ol aradan çykan eserleriň arasynda Seydi şäherinden Farab etrawynyň Hoja Kenepsi owasyndan we Çärjew etrawynyň Köýlaryk owasyndan bolan eserleriň howsarlaryna şu wagta çenli 10 000 manat möçberinde kömek berilendigini aýtdy. Şol bir wagtda çeşmämiz Çärjew etrawyndan bolan beýleki eserleriň howsarlaryna ýerli harby wekilhananyň işgärleriniň 6 000 manat berip, olary özleriniň 10 000 manat kabul edendikleri barada resminama gol çekdirendiklerini hem habar berdi. Türkmen häkimetleri aradan tas 2 aýa golay wagtyň geçendigine garamazdan 30-dan gowrak harbynyň ölümine sebäp bolan bu ýol hadisasy barada hiç zat aýtman gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýol helakçylygynyň 2 hepde töweregi soň geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde Gorunluk ministriniň orunbasaryna Berk Käýinç ýylan etdi. Şeýle-de prezident Gorunluk ministri Begenç Gündoğduýewiň guramaçylygyndan nägile boldy.